Salam elek mehriban adamlar. Sağurun oturan mısınız? Inha bugünem sizin dünýäňizde alham ýaýlasynyň ýakymlylygyny arzulap, ruhy çyragym ýaýlyma çykdy. Sözüň, sazyň, sunwatyň, asyl adamzadyň we oň zehininiň gadryny bilýän, döretmekligi, işlemekligi, uly mümkinçilikleri döredip berýän mehriban arkadagly serdarymyza biz tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Ediz adamlar, dünyadaki en ýaxşy arzulary kalbymyzda jemläp, siz üçin niýetläp, ruhy çyragym gepleşigimiziň täze sanyny size höderleýär. Gepleşigimiziň bu gezekki sanyny biz türkmen edebiýatynyň görnükli wekili, meşhur ýazyjy, şahyr, dramaturg, jurnalist, Türkmenistanyň atgazynyň medeniýet işgäri, watana bolan söýgüsi üçin medalynyň eýesi, türkmeniň altyn asyr beýatlyşygynyň ýeňijisi Anna Paytykov hakynda giň işleýin söhbet ederiz. Ediz adamlar. Ine Halipany gören yüzler bilen yüzleşmek biz üçin şeýle ýakymly. Biz şoň üçin gepleşigimizde Anna Paytygyň eginleşlerinden, oň şägirtlerinden hemde gepleşigimiziň bir ýaxşy enliklerini öwrüp biz ýazyjymyzyň nesil neberelerinden bir näçe mehmanlary gepleşigimize çağırdyk. Häzir halipalar bilen men sizi gaýtgaça tanyş edeýin. Ine men ýanymda Türkmenistanyň halk ýazyjysy, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulsy, biziň hormatly halipamyz, Türkmenistanyň atgazynyň jurnalisti Orazguly Annaýew. Ine beýlede ýene-de halipalarymyzyň Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Magtumulat Naky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutynyň bölüm müdiri, filologiýa ilmlarynyň kandidaty Çary Kuliýew. Şeýle-de Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasynyň halipa hünärmeni, halipa ýazyjy Goçy Anna Sähýedow. Ine yeri gelende halipalar ýazyjymyzyň nesilleri bilen hem tanyşdyryp, olaryň hem söhbetlerini illeşlerimize getireriz. Mehriban adamlar, gepleşigimiziň ilkinji minutlaryny ýazyjy şahyr Anna Paytykov hakynda, Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şaguliýewanyň biziň dörüjülük toparmyza beren gurrunlaryny size getirýäs. Türkmenistanyň atgadan medeniýet işgäri, ýazyjy Anna Paytyk, ol edebiýatymyzyň görnükli wekillerinden biri. Ony teleýelimde de, sonýaly gurrunlaşdyklerde de ýatlamagan men ýerlik hasap edýän. Sebäbi türkmeniň edebiýatyny bar eýlen adamlaryň bir de şol. Men oň bilen Anna Paytyk bilen goňşy oturduk. Kän wagt bolmasa da aza kän tanışdyk bady. Anna Paytyň özü bir agratsan görnükli adam da. Ondan ýene de bir zady aýtmaly. Şu ýylyň özüniň ýaşlary anam bildirilýän ýyly gahrman arkadagymyz ýaşlary anam bildirýär. Olara watanyň ýylgynyň akwalyny ananýar. Şu zatlarda da näme ýaşlary gürüller arlyk akabada gerek. Her bir uğurdan ýaşy neslin olara edýän täsirini unutmak bolmaýar. Anna Paytyň ýazan eserleri ýaşaýar. Şu eserler bilenem bile özi ýaşaýar. Şoň üçin ýazyjyňam, şahyryňam eser ýazýan insanyň bilik adamlardan tapawut berýän tarapy şol bolýar. Ýugurda ýeti meniň dostum Melowur. Sonýal eneler buklamaýarlar diýen eserler awtoryny nädip ýadyňdan çykarjak. Şol ýaşlara görüllü bolmak üçin ýaşy nesil hükmany bolup durda. Şoň üçin şol eserler kino filmler bolan ýerlerem bar da. Şoň üçin
yatıcılığın, şahirliğin, umuman medeniyetin, sanatın, edebiyatın vekillerinin bir ayratin tarafı şol bolýardy. Olar özlerinin eserleri bilen ýatda galýarlar. Ana Paýtyk özü hakda aýdamda men bir hili bir näme diýende bir agrasdan spaýa adamdy. Men az halymym bolsa şol adamlar görenim için begenýän. Ine Gahrman arkadağımdan ağat takılan şehirde de bir neçe adamla binalara ağatlar takınlı da şolun köpüsünü men ödüm. Gözüm bilen bürün adam men. Ähli sen niye ýar gördüm. Şol bilen çıkış edenim ýadyma düşýärdi. Ana partyk bilen näme goňşy bolup oturduk. Şoň üçin Ana Paýtyk barada aýdyry sözkän onuň maşgalasy bilen gatnaşýardyk da. Olar Şahir Nur Bayram bilen dullar goňşy bolup oturdular. Biz alçyk beýräkdi. Ana Paýtykyň uşyllarynyň oglanyňam ýadymdan çykarmalar we sebäbi men özüm hem şeýle-de ýadyma düşýär-de şol 4 ýaşymda men uşu tortda 4 ýaşymda şonu huglyň içine çağda bolsam esdip uşu tordy diýip gıýgyrýanym ýadyma düşýärdi. Uşuň şeýle watana da halka da zar vuranyny çağda bolsam bilýän da şoň üçin Ana Paýtygam şol uruş ýyllarynyň oglany bolanda paýgaly wakalar hakynda eslenýärdi. Men özüm näçe ýaşanam bolsam ýaşlaryň içinde çykyş etmäni, şolary täsir etmäni, şolary azda känni öwretmäni özüme müwassa bilýärne. Sebäbi ýaş neslin ertirki günüň anançlygyna sen inanýan. Olar tapyr ýetişip gelýärler-de ýaşlar. Ene meselem Gahrman arkadağımyzyň ýaşlary inan bildirmeginde de gaty uly many bar-da. Sebäbi ýaşlary täsirin sähälçe ýetdi-de ulgat. Şol ulgat. Ana Paýtykyň şu wagt eserleriniň ýaşlara oýlandyryp bilýänligini men bilýänne göz ýetirýän şoňa. Kitde bolmadyň ulsy ýok diýärdi. Şoň üçin ýaşlara öwretmegem, ýaşlara tälim bermegem. Biz ýaşly neslin ödüňine goýan borçy bolup durýardy. Şoň üçin ýaşlara täsir edip bilsek, tähälçe de bolsa, ol gaty ulzat. Gahrman arkadağımyzyň özü täsir edýär. Meselem şolary inanýan bolsa, şo watanyň ykbalyny inanýan bolsa, diýmek ýaşlaryň özlerini göwün etýändir. Göwün etmese, inanyp bilmeýär, watan ýylýanda gaty ulzada. Dostum doğum iyiden, görür diýdem, men seni söýdüm, bilýär, watan. Ýetirtirdiň sen bir ogly, akyldan dana dogmy, ýolundadyr türkmen kowmy, watan. Saýry bilen alşmaryn, çal bulda garşmaryn, seni dünýä çalşmaryn. Watan. Günoýun atan daňa, berkara döwletiň ýaňa, bu agdaryr iller saňa. Watan. Watan söýüjülük duýgusyny ýaşlarda oýarmak, olary bowsundurmak, onary ýankyýaly
duygulara sarı yollamak, yaşıl netlin ödününü koyar borcu bolýar. Şo zatlara anna paytygam, şo döwrüň şahirlerim, yazdylarym hemmeten düşünen soň şol eterler, ýatdyrlar. Anna paytygyň esasy indiferendady enelere özüň eserini başlaýar. Eneler uklumýarlar diýär. Diňe şol eseriň adyny tapmagam uldat. Enelerin uklumýanlygyny. Min käwat perdent takynna aýdýanna. Perdent enelerin ýüregi diýänmi. Emma şol perdentler enelerin ýüregiň daşyndan aýlanýar başga bir odor. Enelerdiň öz perdentleriniň aladasy bilen ýaşaýar. Şonu duýan ýazyjy. Anna paytyk. Duýmasa eneleň şeýle oksuz giýdelerini perdentlere bagşlaýanlygyny bular ýaly edip aýtmak gat kıyına. Hemmelerde de badyr ýöne Anna paytygyň ýüzünün temasynyň özü gaty ýerlikle. Şol eneler uklamaýarlar diýär. Eneler şu gözüni ýumanla da uklamaýar. Hemişe perdentleriň aladasynda bolýarlar. Şol menne bir setir bar. Perdent gögün hoşudur diýär. Hem dünýeden kowuşdur diýär. Olar konak ýöne sen aladasynyň inňän ýokarlygy ten ýaşadan okda şol. Biýinçilik edýär. Ene hemişe enen ýüregi sancıda da biýinçilikde. Şonu şeýle açyk bir köz biripdir de Anna paytyk. Min bir zat ýatlasym gelýärdi. Şu saýlawda gahryman arkadaşymyň öz içesen oglabat edeni saýlawa getirin halatynaky pursat hiç kimin gözünden gitmez. Onu şeýle kin derejede getirbilmegem. Şu ogullar näçe inen tüýýänligini bilýär-de eneler. Ýöne gahryman arkadaşymyň şol halatdaky inetini getiren pursatyny men gaýtalan bolup biler öýdemakda dünýäň ýüzünde. Gaýtalan bolup bilme. Sebäbi günlerdenim eneler diňe atudalygy, awadanlygy, rahatlygy torýardy. Şoň üçin şolar ýaly pikirler Anna paytygyň eserlerine aýdym görkezýärdi. Gahryman arkadaşymyz ýöne ýere ýaşlara watan ykbalyny ynanmaýar. Watanyň ykbalyny ýaşlara ynanmagyň özüne şu ýaşyl neslin ähmiýetini düşünjek bolýar-da. Sebäbi ýaşlar ýaşyl nesilsiz olar ýörebilmeýär. Olara her ädimine, her bir deminne ýaşylyň maslahaty gerek bolup durýar-da. Ine şu Anna paytygyň eterlerine ýüzlenmekde de şu wezipe öňe tutulýar-da. Türkmeniň bir asyl häsiýetleri bar. Agratdan pespäl, durumly, durnukly türkmeniň adamlary bar-da. Şonu ýaly bolmagy ýaşlara ündemeli. Maka diýänne men sebäbi ýaşlar kynçylyk görünokda. Emma ýaşyl nesil olar görüp gelýär. Şonu ýaşlara düşündirende gaty mulaýymdan meherledip aýdyp bilmeliler şonu. Şu odan, awadan, günnüň gadaryny bilmegen olara tapşyrmaly. Gorkut, oguz,
yollarını çözleyen, günlerinin güneşini gözleyen, ata baba dillerini sözleyen, sen menin vatanım, ediydi vatanım. Yılların köngünden armağan soğuran, garaşsız bir taraf erkana bolan, arka dağı bilen dünyası dolan, sen menin vatanım, ediydi vatanım. Alilvan gülleri bedenendir bol, asırdan asıra alıp barıyar yol, gözlerimin görücü, kucağıma dol, sen menin vatanım, ediydi vatanım. Bulyamana güğünün alsam, hoş bolsam, baydağın parlatıp arşına bolsam, bağlarına, baktalarına koğunsam, sen menin vatanım, menin vatanım. Kalkandırın, kala bolup kaların, dağını düdüğümü bağra basarın, sana arka dağa, şudur kasamım, sen menin vatanım, menin vatanım. Yazışın, sahir için gerektat, nemi korktur ya. Dövrün häverme gerek. Seni bar eylemeli. Sana neme gerek, kanıt gerek, per gerek de. Şu zatları, şu dövrün özünden alıp bilenin çiğnem, zorsayanım, sayrayanım, kaynayanım. Arkadağı serdarımızın, kahraman arkadağımızın, canlar sağ olsun. Alıp barayan belen diyişleri, hemişe ruvaçlıkları beslentin. Bellidir bolca oğlan, bellidir mertten doğulan, bizler bağıta oğlan, arkadağlı, serdar bilen. Kahraman arkadağımızın yaşları, anamının ulluğunu da göz yetiriyen, anamı yerine yetireceklerini de berkınan yani. Yaşlının yüreğine vatan söyücülük duyusunu uyarmak bizim bilen. Mehranlar bizim bilen. Asılha ne biz 2023-nji ýyl, ýagny Arkadağ serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyny ruhy çyragymyň ilkinji sanyny halkymyza hödürleýär. Ýaşlara nesillere taryhy çuňur öwretmek, öten geçenlerimiziň watan üçin iş bitirip giden hyzmatly, zähmetli ýollary barada olara anyk hem dogruçul ýetirmek sediýaly halipalaryň ine biz dörejlik işgärleriň ulugur wazipeleriniň biri, borçlarynyň biri diýip men hasap edýän. Hemem döwrümüziň taryha goýan beýik sarpasy hemem anna paýty hakyndaky bilýändiňizi aýdyp berseňiz. Täze ol birinciden anat täze ýylymyzyň adam arkadağı serdarly Bagtyar ýaşlar diýip at ally. Munyň özü görýärmi? Ýaşlar diýmek halkymyzyň geljegi bolup durýar. Halkymyzyň geljegi bilen ýaşlaryň bir bilelikde duyulmagy, gaýtalanyp aýdylmagy, munyň özü biziň geljegimiziň gaty ajaýyp boljaklygynyň alamaty bolup durýar. Naşy anna paýtyk biziň bir iň belli tanymal meşhur ýazgylarymyzyň biriniň şu 2023-nji ýylda ýanky ilkinji gepleşikde şonuň hatyralanmagy, şonuň eden işleriniň, şonuň belentliginiň ýatlanmagy, munyň özü şolum gönden göni belentlik bilen, mukaddeslik bilen baglanyşykly zatlar diýip hasap edýän. Sebebi Arkadağı serdarly Bagtyar ýaşlar diýen düşünjäniň özü ýam ol halkyň belentligini görkezýän zat bolup durýar. Arkadağı serdarymyz, gahrman arkadağymyz her babatda öňden görjüligi bilen, öňden bilijiligi bilen biziň ýaşlarymyza ullakan anam millerdi. Ol döwleti, halkyň ykbalyny, geljegimizi ýaşlara ananny. Munyň özü dogrudan bir gaty mertlik, iň ýokary derejedäki hormatly arkadağymyzyň eden işleriniň biri boldy. Hut şonuň üçin muna ýaşlar diýenmizi hökman halipalarym ýatlanýar. Onuň terbiýe diýen bir mukaddeslik bar. Terbiýe diýen düşünjäniň özü biziň her birimiziň döreje adamlaryňa hasam aňyna, kalbyna, ruhyna yer alan düşünje bolup durýar. Ana arkadaşly serdarymyzyň
Matmuladnak yaşlar uramasının Novat'taki 7. kurultayına eden çıkışına şu yaşları terbiyelemek diyen düşünce. Ayrıca vatançılık terbiyesini vermek bilen bağlanışlı aydan sözleri bizim her birimizin kalbimizde, ağımızda, beynimizde yazılan düşünce oluyor. Sebebi şol terbiye deyilen, yanan bellak geçtik ol. Yaşların geleceği bilen bağlanışlı ol halkın geleceği olup duruyor. Şonun için o tayda birlik var. Şonun için inni başka bir tarafa seyredip görülüyor. Mesela bizim halifamız Anna Paytık barada gurrun eder oluyor. Anna Paytık diyen yazıcının döreden ehli eserleri dine terbiye bilen bağlanışıklı. Mukaddeslik, vatansöyücülük bilen bağlanışıklı. Sebebi onun öz akbal şoň bilen gönlünden bağlanışıklı bolup durýar. Şonuň üçin naşu bizim şu günlerimizde bolup geçýän, bizim yurdumuzda, garaşsyz baqy tarap vatanymyzda bolup geçýän üýtgeçlikler, özgörüşlikler, munyň özi bizim halkymyzyň, bizim vatanymyzyň, bizim döwletimiziň haýsy derejelere, haýsy belentliklere ýetenliginiň alamaty bolup durýar. Munyň üçin biz elmidama gahrman arkadagy serdarymyza alkyş aýdýas. Sebebi olaryň taýýarlygy, yeten derecesi, belent şahsiyetligi arkadagy serdarymyzyň hemde gahrman arkadagymyz dünýä liderleriniň arasynda öz münasip oruny eýe bolmagy bu zatlaryň hemmesi bizim geljegimizi, bizim şugunymyzy, bizim geçmişimizi has şöhratlandyrýar, has şanlandyrýar. Şonuň üçin bizim şunu gurrunmyzledy. Şol halkyň hyzmatyny eden, halkyň bir terbiyesi bilen, neslin terbiyesi bilen ähli dörejiligini, ähli okuýugyny, ähli mümkinçiligini, ähli ilhamyny sarf eden ýazgy hakynda şunu gurrun eder. Munyň öňünde doğrudan bol şol bizim häzirki günümiz bilen günden onu bağlanışyk bar. Şo dowam diýen düşünjäni hormatly arkadagymyz bizim aňymyza goýdy. Şol dowam Anna Paytık diýen belent ýazgynyň onun eserlerini okamadyk adam ýokdur. Şonuň üçin bizim mehmanlarymyz menim birligimden gurrun berer. Halipa inhe siz şeýle jaýdar belläp geçdiňizde ýaşlara geljek ynanylýar diýip. Ýaşlara geljek ynanylýar diýmek watanymyzyň taryhyny ýaşlara ynanmaly. Ine şu aralykdaky biri-birini geçirilýän jogapkär nesil mektebi var. Ine siz halipalar, şu döwrüň bir watana hyzmat edýän nesilleri taryhymyzdan anyk hemem dogruçul geljekki nesillere geçirsek olaram geljege hakykylygy bilen şu günlerem miras goýup bilerler. Hemem ýene bir zada aýratyn bellediňiz şu arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar ýeli. Bizim ruhy çyragym gepleşigimiziň şu gedeki sanyny Anna Paytık ýazyja bagyşlamagymyzyň ýene-de bir sizden belläp geçdiňiz sebäpleriniň birini aýtdyňyz da, oň temasy terbiýeçilik bilen bagly diýip. Onuň Anna Paytygy köp okanlaram ýazypdyrlar. Anna Paytygyň gahrmanlary ýaşly adamlar bolsa-da, hemişe oň gahrmanlarynyň aladysy ýaşlar bolupdyr. Ruhy ýaşlar bilen. Ruhy ýaşlar bilen bolupdyr. Şoň üçin şu ýylymyzyň ady bilen gönlün bizim Anna Paytygyň dörejiligini baglanşdyranlygymyz üçin şu ýazgyny saýlap aldyk. Indi halipa siz aýdyp berseňiz, siz özüňiz ýyllar geçdiňiz, tejribeňiz, iş tejribeňiz, durmuş tejribeňiz doly ýetik adam, döwletimiz tarapyndan ine Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy diýilip, halk ýazyjy, atgadan jurnalist diýip berkidilen halipa siz. Siziň häzirki döwürden iýze seredip Anna Paytygyň döredijligine, akbalyna, oň özüne, terbiýesine, mektebine garaýşyňyz. Hemem şol bilelikde geçiren ýyllaryňyz hakyndaky gurrunlygyňyzy aýdyp berseňiz. Gaty bolar, sebebi täze ul Anna Paytyk hakynda gurrun etmek birinciden gaty aňsat, ikinciden hem gaty kyn. Sebebi onuň ýanky edil keşfine, ýüzüne görünýän sadalyk bilen onuň aňyndaky, kalbyndaky çuňluk bütünlüği başgaça zatlar. Şonuň üçin onuň haçan dörejiligine çuňur aralaşaňda Anna Paytyk diýen ýazgynyň şahsiýet belentligine has doly göz ýetirmek mümkin. Şuňda men Anna Paytyk bilen köp duşuşan, köp gürleşen, köp ýanky dörejilik gatnaşygyna bolan adammyzlar. Şoň üçin ýaşlara da biraz bir şonu tanamak üçin peýdasy deger diýip men käbir aýratynlyklar barada gurrun bereýin, onuň gurrun söhbetdeşligi dowam ediber.
Birinciden durmuşu hem döröcülük katnaşıgında bolan adamlar bir zady hökman belliýändirler. Olam annagan gülör yüzlü dugy. Gülýän yüzüniň barlygydyr. Sebäbi olaýam hol 5-6 adamdan aňyrdan gelýär ka ýylgyryk gelýär. Eýýän bir zatlar diýmäge taýýarlanyp gelýär. Sen onuň şolar ýaly gülör yüzü görüňde senem elbetde ýylgyrýan. Onuň aýtjak zadyny sen eýýän taýýar bolup durýan. Şolar ýaly özi ýylgyrýan gülýän hem ýylgyrýan gülýän ýazyjy. Ol elbetde ha gülör yüzlü bolmagyň gowulugyny hemme kişi bilýär. Emma ol ýasama bolup bilmeýär. Sebäbi haçan şol Anna Paýtyk diýen ýazyjynyň gülýän, ýylgyrýan ýüzüni görönüňde onuň kalbynyň päkligi, düşünjesiniň, ruhunyň belentligi hem de bir adamlara bolan gatnaşygynyň mukaddes hasap edýänligini şol ýüzündäki ýazgydan görmek mümkin. Bu onuň iň esas aýratynlyklarynyň biri bolup durýar. Ustad ýazyjymyz ýaşyna, işine garamazdan bir tuşon söhbetdeş bolan adamlar bilen derrew iç-içe dost, dogon ýaly bolýar gidiberýärdi. Meselem ömür görmedik adamysy bilen aýdaly bir 10 minut, 20 minut gepleşse, olaýam oň bilen dost bolýar. Biziň özümde de şolar ýaly, olar ýaly bir hilek bir adamlar bilen gatnaşykda edil şolar ýaly ýakynlaşmak ansat däl. Munyň özi şol Anna Paýtyk diýilen adamyň sadalygy, özüm bir sadalyk diýilende dol, ýöneköy sadalyk däl ol. O sadalygyň aňyrsyna bilimem, ilmem, terbiýede, medeniýetem hemme zat bar. Şoň üçin ol adamlar bilen özüm ol näme ýazyş hökmünde köp gurrun edýärse. Onuň jurnalistligi ýazylygynyň belent bolmasy pesselli. Anna Paýtyk jurnalist bolanlygy hakynda aýdýar. Ol biz bilýär, jurnalistikaň özi metbuat jurnalistikasyny, radio hem de tele jurnalistikasyna bölünýär. Indi döwrüň wagtyň bir ösmegi bilen, ilmiň ösmegi bilen, täzeçiligiň dünýämizde urşap almagy bilen eýem internet ulgamyna degişli öz bolşda jurnalistika kemale geldi. Indi şol döwür bilen deňäsim gelýär. Anna Paýtyk radio jurnalisti, hem metbuat jurnalisti. Indi jurnalistin ýaragi hemişe ýanynda bolýar. Anagaňam öz ulunyň suraty düşürýän enjamy inhäşi. Şu çykarlan, şu düşürilen suratlar hut şu enjamda düşürilip çykarlan suratlar. Jurnalist bolan soň halkyň arasynda köpçüligiň içinde kän edipdir Annaga. Paýta meýdanyna, Galla meýdanyna ýa-da inhä tebigatyň dörli böleklerini düşürilen suratlar var. Hemmeti Annagaň ýazan makalalarynyň, oçerkleriniň suwutnamasy hökmünde dörli bayramçylyklar bellenilende halkyň arasynda bolup düşüren suratlary, paýtaly ak pelli meýdanlarda halkyň arasynda bärde Annagaň özü bilelikde düşen suraty. Şu enjamda elbetde teoreginäklaryň kömegi bilen Annaga hut öz surat enjamyny öz görnüşinden galdyrypdyr. Özüm Anna Paýtyk diýilen adam hiç haçan ýadýan, hiç haçan aryan adam däl. Meselem mana şu gün aýdaly Daşowuz vilayatynyň bir etrawyny söhbetdeşlik gurup, şol hakda oçerk ýazan bolsa, adamdan 2 günden soň barıp bol Balkanyň nevçilerinden bir zatlar ýazyp bilýärdi. Şu ýoly da arada şo diýen düşünje ýokdy. Özüm şol ýazýan eserleri meselem mana biziň alimlerimiz has, şoňur has dolu gurrun ederler-de. Şol ýanky oçerkler, reportajlar, beýle zatlaryň dili, ýanky bir süjeti, temasy zady çeper eserlenkiden belent bolmasa pesselli-de. Anna Paýtygyň döredijilik usullarynyň, jurnalist öwrümleriniň aýratynlyklarynyň biri sowaly öz-özüne takyk goýmakdan dowam etmek, ýazmak usuludyr. Ine şeýle belleýär. Kiçik kärhananyň uly hyzmaty diýilip ýazylan oçerk. Telekeçilik näme? Takyk goýýan sowaly. Telekeçi kim bolmaly? Döwlet bilen telekeçiligiň arasyndaky baglanyşyk näme diýip ine şeýle sowallary goýupdyr. Ýan bir ýurdumyzda telekeçiligi, kiçik kärhanalaryň işine, hususiýetçiligi garaýşlaryň dören döwrüne ýazylan oçerk
inni gözüňize getirip görüň. Häzirki döwürde mehriban arkadagymyzyň başlangıç goýup, arkadagy serdarymyzyň dowam etdirýän döwletiň iň esasy siýasatyny öwürlüp alınıp barlayan işden biri telekeçilik, hususiýetçilik bilen baglanşyklydyr. Ine ýaňy bir telekeçilige garaýşlyň dören döwründäki pikiriň ýan wagtyň geçmegi bilen häzirki döwürde türkmen halky telekeçi kim ýa-da telekeçilik näme diýilýän sowalyň çygyryndan çykyp inni özü döredip önümi özü işläp, öňürüp, dünýä bazaryna çykaryp, hususiýetçiligiň, senagatlaşmagyň ösüp özü görüp, çiğ maly gaýtadan işlemek arkaly dünýä önüm berip bilýän, dünýäň islegini kanagatlandyryp bilýän önümleri döredip bilýän döwlete öwürli. Ine görýäňizmi, şeýdem jurnalistiň ýazyp bilmek, jurnalistiň özüne ýol edilmek, ugur edilmek, çygyry giňeýär. Demek, ýurt döwrüň özü jurnaliste, ýazyja, şahyra tema berýär, pikir berýär, many berýär. Ine şeýdem öz boluşly döredişligiň meýdany kemale gelýär. Anny paýtyk gallo galjaň adamdy. Onuň şoň sebäbini biljek bolup, ýanky dörejilik çeşmelerini seyredip gördüm, onuň ömür beýanyny seyredip gördüm boly. Anny paýtyk sport bilen, sportuň ýeňlatdy görnüşi bilen meşgullanan ekeni. Şol ýokary okuw jaýyny okýan öwrüni, şol ýokary okuw jaýlarynyň arasynda geçirilýän bäsleşiklerde, halkara bäsleşiklerini de syýlagly ýerleri eýelýär eken. Şonuň üçin ýyllarym ýaly da hereketi. Onuň diňe hereketi däl, akyl paýkasynyň hereketi hem şolar ýaly. Şonuň üçin aýdýana bir zat diýip aýdyp ýaňy gurruna başlanyn, olaýam oň näme diýjegine göz ýetirip bilýärdi. Şoň ýaly bir ýeti paýkasly adamdy. Şeýler hakykat bar. Ýazyň öz ykbaly bolmaly. Ol çağalygyndan ömrüniň ahyryna çenli kynçylyklardan, sinaglardan geçmeli. Kemale gelýän, kämilleşýän döwründe ol süýjüniň, ajynyň tagamyny gaty gowy haçanla ýazyjynyň öz ykbaly bolanyny, şol ykbalym onuň eseriniň her bir setirine, her bir sözüne, her bir harfyna siňip, ol bütünlüğü başgaça bir derejeye ýetýär. Çeperçilik derejesine ýetýär. Anna paýtygyň öz ykbaly bar. Ol ykbal meselem kynam bolup biler, has agram bolup biler. Emma şol ykbal anna paýtyga nesip edipdir. Şol nesip eden ykbalyndanam ol ören ýokary netije çykaryp, şolar ýaly beýik, şolar ýaly belend ýazgy bolmagy başarypdyr. Ýam 4 ýaşynda kakasyndan jyda düşýär. Ondan soň oň agasy Juma ýanky 1941-45-nji ýyllaryň urşuny 18 ýaşy dolun wadyny watan gorawyna gidýär. Onuň gyýdy ony durmuşa çykýardy, ol ýam başga bir maşgylaň agdasy bolýar. Şol döwürde onuň ol ejesi bilen anny galýada şu durmuşyň ajysyny, süýjüsini öz başyndan geçirýär, dadýa tagamyny. 10 ýaşynda eýam özüni ekläp bilýän oğlanjyk ekenler. Hormatly gahrman arkadagymyň Kaka Sakynnaky kitabyny nähil şol bir günüň içinde gahrman bolan, gerçek bolan oğlanlar hakynda bir ýazýan sözleri bardy, taryhy sözler. Özüm şonu okanynda iýiniň dygylak gidýär-de. Naşol öz ykbaly bilen, öz düşen günü bilen bir günüň içinde, belki bir näçe günüň içinde gahrman, gerçek bolan adamlaryň birim Anna paýtyk bolup durýar. Ýazgy Anna paýtygyň döredin eserleriniň hemmesini, ählisini durmuş hakykaty iň ýokary derejededir. Meselem şol okuyjylar şonu okanyna durmuş hakykaty şeýle bir ananyrjy. Sebäbi ol öz kalbynyň öýjüklerinden, öz beýnesiniň öýjüklerinden geçirip ýazýan zatlary da o taýda ýasamalyk bir bolýala diýilip edilen zatlar däl, hemmesi ol şol öz sinasyndan öz süngünden geçiren zatlar. Anna paýtagyň döredin eserleriniň hiç birine de yalan ýokdur diýip ýazyjylar ýazypdyrlar, alimler belläp geçipdirler. Bu diýilligi doğrulygyny durmuşy edebiýata geçirmek bilen baglanşykly. Indi elimizde ýurt eýesi eseri bar.
şu eserdäki waka Anna Paytyk öz gelnejesiniň durmuşyny, akbalyny şu eserde jemläpdir şeýlelikde. Anna Paytykyň agasy Juma Paytykow uruşa gidýär. Ine Uras Sultan ene bilen şu Juma Paytykow maşgala ekenler. Toy edenlerine 28 gün bolanyny Jumaga uruşa gidilýär. Şondan soň ol uruşdan gaýdyp gelmeýär. Şu eserdäki mamur ejen gelni Uras Sultan enen keşfi var şu eserde. Şeýlelikde diňe şol owoda Uras Sultan enen bir özüniň keşfini şol döwürler uruşyň ýygyna galan zenanlaň gelinliň akbalyny bermäge çalışýar. Netijede mamur ejen keşfi ol Anna Paytygyň ýagny ýazyjyň öz ejesi Oğulnur enen keşfi. Okuyucular onun eserlerine aýratyn gatnaşygy bardyr. Aýratyn ýazyjy hökmünde onu sarpa oýandyrlar. Ondan Anna Paytygyň eserleriniň köpüsi daşary ýurt dillerine terjime edildi. Şol daşary ýurt diline terjime edilen ýazylaryň arasynda Anna Paytyk Anna ýazyjymy. Iň öňdäkileriň hataryna. Onuň sebäbi näme? Onuň sebäbi Anna Paytyk türkmen halkynyň baştan geçirýän zatlarynyň hemmesini hakykat çeper sözüň belentligi, mukaddesligi bilen ýazyp beýan edilen adam. Şoň üçin daşary ýurtly okuyjularam oňa aýratyn sarpa, aýratyn hormat goýýar. Anna Paytykowyň eden terjimeleri hakynda gepleşigimiziň dowamynda kän aýdyldy. Inni ýazyjynyň öz eserleri haýsy dillere terjime edildi. Şolar barada biraz men size maglumat bermäge çalışaýyn. Ine elimizdäki şu gadetde Anna Paytykowyň ýazyjynyň doglan gününiň yubiley toýunyň münasibetli gadede berilen makalalaryň birini şeýle diýilipdir. Şu ýerde men häzir size anyk aýtmaga çalışaýyn. Ýazyjynyň uruş döwrüniň oglany atly eseri Rus, Ukrain hem Moldovan dillerine terjime edilýär. Onuň ýene-de Miraslar powestini bilýänsiňiz ýazyjynyň bu powesti Rus, Ukrain hem de Latyş dillerine terjime edilýär. Ýene-de bir zat size buýsunup ýetiresimiz gelýär edip adamlar. Ýazyjynyň bir neçe eserleri nemis okuyjylarynyň arasynda hut öz eni dillerini söýlep okalýar. Bu bolsa bize juda buýsandyrýar edip adamlar. Täze ul Anna Paytygyň dürejülük hakynda gurrun edilenini hökman onuň edebi dili hakynda gurrun etmeli. Ol görýän halkyň edil cümmüşünden çıkan ýazyjy. Halkyň ähli aladasyny, derdini, onuň başdan geçiren wakalaryny, hadisalaryny hemmesini öz başyndan geçiren soň şo taýdaky şol waka döwrüni, şol halkyň ulanan sözleri, ulanan dili, bu zatlaryň hemmesi ýanky Anna Paytygyň eserlerinden görmek bolýar, bilmek bolýar. Dil meselesinde, dil wawatyna Anna Paytyk iň ýokary derejedäki ýazylaryň biridir. Ondan Anna Paytygyň dörejiligi gaty köp taraplaýyn, hemme taraplaýyn, ýaňam belläp geçdigin ha. Onuň çeper eserleri, powestleri, bir näçe powestler bar, romany bar, ýol ýazgylary, oçerkler, reportajlar, hikayalar, bu zatlaryň özi doğrudan şahirçilik edip durur. Şahir goşgularam bar. Şoň üçin onuň eden işleriniň belentligini şo zatlaryň özüň görkezýär. Ýa-da kinonyň esasyny ýazan adam hökmünde meselem meniň dostum Meleguş diýilen o taryha giren zat. Şo taýda ýene-de bir zat aýratyn belläp geçmek gerek. Görýärmi? Ýazyjymyz şo döwürde öňden görüjülük bilen şu güni görenýärli. Gahrman arkadagymyzyň biziň türkmeniň bir bedew atyny, ahalteki atyny dünýä derejesinde öz münasip orunyna ýetirmegi, onuň adynyň, awraýynyň, şanynyň, şöhratynyň şular ýa dünýä derejesinde belinde galmagy, sebäbi ahalteki atlarymyzyň, biziň bedewlerimiziň şany şöhraty diýilen ol günüň güni biziň türkmen halkymyzyň şany şöhraty bilen baglanyşykly. Şonuň üçin Anna ýazyjy hökmünde şol döwürde şonu duýupdyr, özüm şonu şol filmiň süňüni, mazmunyna siňdirip bilipdir. Munyň özi ýazyjynyň öňden görüjüligi diýip aýdyp bolýar.
Moskvada Anna Paytak 2 ýyllap kino senariýçylary taýýarlayan 2 ýyllyk okuw hem tamamlapdyr. Öz ýatlamalarının birini aýdylýa Anna Paytak şol okuwda okap ýören döwründe post belgi bir atly edebi senariýasy esasyny Mosfilm kino studiýasy gysga görnüşli çeper film dörediýe. Öz ýatlamalarının birini aýdylýa Moskvada kino senariýçylary taýýarlayan 2 ýyllyk okuw tamamlap gelemde 2 sany kino edebi esasyny ýazyp öz watanymda dolanyp geldim. Olaryň biri meniň dostum Melehuş, ýene-de biri ýurt eýesidir diýip atlandyrýar. Şular ýaly aýratynlyklar onu gatykän, şonuň üçin biziň mihmanlarymyz, alimlerimiz var. Oň bilen has ýakyn bile işleşen ýoldaşlarymyz var. Olaryň öz pikirlerini aýdarlar. Ýöne men şu taýda bir zat aýratyn belläp geçmek isleýän. Olam hyzmat etseň, halka hyzmat etseň, iş bitirseň, ilem söýýä, halkam hormatlýa, ýurdum seniň sarpaňy belinde göterýär. Şonuň üçin ýa özüň belläp geçdiň. Ýazymyň hormatly ady, ýa-ni bayraklary, hem de medallary, munyň özü doğrudan şol hormatly ýazymyň iş bitirenligini, halk üçin iş bitirenligini görkezýän zatlaryň biri bolup durýar. Ýazymyň şular ýaly günlerde arkadaş serdarly bagtyar ýaşlar ýylymyzda ýatlanylmagy özüm şu ýylyň özünden onuň dowlan gününiň 95 ýylligam bolýar. Ol 1928-nji ýylyň 28-nji iýulyny dünýä ýenipdir. Özüm şol döwürden bäri görýän meselem bir esluat geçipdir de. Emma onuň bitiren işleri barha begelýär. Sebebi belent dagy onuň düýbünde durýan wagtyň däl, haçan sen ondan uzaklaşýan wagtyň şol dagyň belentligine göz ýetirip bilýär. Şoňa has şuňur düşünýär. Täze urunha birinciden siziň gepleşiňiz men aýratyn belläp geçmek isleýän ol sogawiş. Sebebi siziň guraýan gepleşikleriňiziň özi. Ýene de gaýdyp gelsek, häzir şu ýyl bilen baglanşdyramazda da şolaryň hemmesi terbiýe bilen baglanşykly. Sebebi ýazy diýen şahsiýetiň ähli edýän işleri terbiýe bilen baglanşykly. Şonuň üçin häzir şunu gurrun edýän Anna Paytak ýazymyň eserlerini haýsy ýerine alyp görseňiz alyp görüň. Şol nusxoluk terbiýäni bermek üçin döredilen eserlerdir. Şonuň üçin bize şular ýaly mümkinçilikler berýän gahrman arkadagly serdarymyzy soňsuz sag bolsun aýdýar. Sebebi biziň medeniýetimiziň, sunwatymyzyň, edebiýatymyzyň synma sütünlerini biziň şuunlarymyza hyzmat etdirmekde olaryň alyp barýan işleriniň çägi ýokdur. Şonuň üçin biz ýene de bir gezek alkyş aýdýas, ýene de bir gezek ömürleriniň uzak janlarynyň sag belent başlarynyň aman bolmagyny arzu edýäs, dileýäs. Sağ olun Halipa, eden arzuwlaryňyzyň hemmeti hasyl bolsun. Siz aýtdyňyz, ol şahyram bolupdyr diýip şeýle bir uly ruhy belentlik bilen bellediňiz. Şonu badabat ýadyma düşdi. Anna Paytagyň öz ýatlamalarynyň birinde şeýle diýilýär. Mahlasy oňa sowal beripdirler jurnalistler. Siz döredijilige nämeden başladyňyz? Ol jogap berýär, men döredijilige goşgudan başladym. Haçan başladyňyz diýende gaýylary gözüm düşüp başlandan başladym diýipdir de. Onuň bir hem gülürýän, hem değişmeli. Şeýlemi? Hem değişme bilen aýdypdyr ýöne bir hakykaty orta oklaýar. Onuň soňuna şeý diýipdirler. Annaga ay ol döwür ýaşlyk, çagalykda, oglanlykda ýazylan zatlar hakykam däldirler diýipdirler bolyn. Annaga çyn hakykat şondan başlanýar diýipdir. Sebebi soň edebiýatyň döredijilik üçin talap edýän düzgünlerini ýazyjy şahyr özüni salmaklyk üçin şol usula bir azajyk çeperleşdirme başlanylýar diýip jogap beripdir. Şeýle pikirlendirýär şo ýerleri. Edidi adamlar biz Anna Paytakyň nesilleriniň ojagyna geldik. Bu ojak biziň paýtagtymyz Aşgabadymyzda Mehriban arkadagymyzyň şäher gurulşyk maksatnamamyzy durmuşa geçirmekde ähli amatlykları bar bolan ýaşaýyş jaýlarynyň birini Anna Paytakyň nesillerine de şo jaýlarda ýaşamak nesip edip şeýle jaýlaryň birinin siz bilen ýaýlym arkaly diýdarlaşyp oturýarys.
Ine ana ağa paytaxtymyz Aşgabatymyzda ýaşap başlanny ilkiler ine häzirki döwürde men tede gowy anyk belli bolar ýaly aýdyp bereýin. Ine paytaxtymyzda biz bilýär Gurjak teatry bar. Şoň töwereklerinde de ertekiler dünýäsi bar. Ine şol ertekiler dünýäsiniň yerleşýän yerini bir wagt ýaşaýyş jaýlary bolupdyr. Ol wagtlar häzirki däli ondan öňkürek salgasy boýunça aýtsak, Nury Bayramow köçesiniň 11-nji jaýyna paytaxtymyz Aşgabatda Anna Paýtekow öz maşgalaty bilen ýaşapdyr çağalar bilen. Ine aýtmaklaryna görä, ogly gyýdlary bilen biz matlagatlaşyp görleşemede aýdýarlar şol ertekiler dünýäsiniň näki biziň jaýymyzyň yerleşýän yerini, ýagny Nury Bayramow köçesiniň 11-nji jaýynyň yerleşen yerini häzirki wagtda ertekiler dünýäsiniň çägine yerleşýän gala gurulupdyr, gala bina edilipdir. Biz onu şeýle ýagşylyga ýorduk diýip olar düşündirýärler. Endi bir zady size aýratyn belläp geçmekçi, ol biziň hem ünsümizde özüne çekdi. Şu paýtaxtymyz Aşgabatymyzda Anna Paýtagyň ýaşan salgasy ozal 11-nji jaý ekeni, ine häzirki döwürde de ine şu jaýynda olaryň ýene-de nesilleriniň ýaşaýan salgasy 11 ekeni. Şu 11lik sanlary olara madama qaqatyny ýatladyp durýanlyklaryny bide uly gowanç bilen ýatdan çykmajak ýatlama hukmyny aýdyp berdiler. Inhä edil şu wagt bolsa biz siziň bilen edýän adamlar paýtaxtymyz Aşgabatymyzyň Oguzhan köçesiniň 118-nji jaýynyň 11-nji otagyndan ýaýlam arkaly size maglumatlary getirip otyrys. Edýän adamlar ine şu görünýän görnüşdäki ähli kitaplar bu ulanylan zatlaryň hemmeti ine oturguç, ine berde stol, görünýän suratlar şolaryň hemmeti biziň ýazyjymyza degişli, Anna Paýtaga degişli. Ine şu oturguçda üns beriň, hut Annaň ömrüniň soňky döwürlerini ulanan oturgucu ekenşi. Aslında oturgucam, stolam ol anema adama ayawlı çemeleşip ulanlarına köp yıllık hyzmat edýär. Demek bütün ömrüni ulanan oturgucu ine stola diýsek biz hakykatdan daşlaşamyzok. Edýän adamlar ýene bir gezek belläsimiz gelýär. Bizini ruhy çyragym gepleşimiziň döredijlik toparyny paýtaxtymyz Aşgabatda bolsun ýa-da ýurdumyzyň islenlik günjegine dünýä inip öz halkynyň taryhy üçin iş bitirip giden adamlaryň hemmetiniň ojaklaryna biz edil ýakyn garnaşlary ýaly barıp olaryň gapylaryny qakyp öýleriniň törlerine geçip öz qaqalarynyň ýa atasynyň ýa babasynyň ine şular ýaly halk üçin goýup giden mirasy bilen öz ojaklaryna baryp ýüzleşip bilýär. Ine şular ýaly mümkinçilikler üçin bolsa biz Mehriban arkadaly serdarymyda döredijlik toparmadan adamdan köp sag bolsun aýdyp işimize dowam edýär. Ine edil şeýle pursatlar men özüme juda tolgundurýar. Ine Anna Paýtak meniň dostum Melaguş Çeperi filminiň edebi esasyny ýazan ýa-da ýurt eýesi ýa-da aýdaly ine biziň edebiýatymyzyň taryhyny belli eserler bar. Uruş döwrüniň oglany ýa-da eneler uklamaýarlar ýaly belli bir ýüregimizde orun eden eserleri ýazyp giden adamyň hut özüne degişli şol eserleri aňyny göwrüsini aýlap bilen insanyň oturup halka miras koyup hyzmat eden oturgucuny gelip ýanyna bolmak ýa-da şonu oturup görmek bu zatlar biz üçin hem tolgundurjy hem uly jogapkärçilik bar biziň öňümizde diýip düşünýär. Şeýle pursatlar üçin halkyň durmuşyny iş ýetirip giden adamlaryň diňe öz döreden eserleri, diňe öz goýup giden ýygy dälle, ol şol döredijiligi kimleri geçirdike, onuň şägirdleri kimlerkä diýilýän sowal ör boýuna galýar. Sebäbi dowamaty dowam etmeklik üçin edýän adamlar hökman halipa şägirdlik ýolunyň zerurlugyny bize onu öz döwrümüz, Mehriban arkadagymyz açyk aýdyn edip berdi. Onu bize çoňur düşündirdi. Halipa şägirdlik ýoluny döredip berdi şu arkadagly ýyllaryň özü bize. Ine bizim ödürjülük işimizde Mehriban arkadagymyzyň şol ýoluny ýyzarlaýar. Ýazyjymyzyň iň ýakyn şägirdi kimler bollyka diýilýän sowal ýene-de bizi öz erkimize goýmady. Ine Anna Paýtagyň akbarynyň biz şonu gözledik. Onuň şeýle bir
makala qavat geldik. Bu makala 1998-nji ýylyň 12-nji awgustynda çykan Ahal Durmuşy gazetiniň bir sanyna berilipdir. Anna Paytyk diýileni diýilip köp nokat goýulýar. Onu kimin ýadanlygy elbetde badabat hemmäni gyzyklandyrýar. Bu makalany ýazyjy Goçy Anna Sahedow belläpdir. Görüp otursak Anna Paytygy özüniň dürüjlük ýolunaky halipasy hasaplayan Goçy Anna Sahedow hem hut şu kitaphanada häzirki döwürde Anna Paytyk hakynda gepleşip gurnulýany eşitip dogry berendim. Ýa-ni Anna men durmuşymda ullakan orun tutan adam. Ýa-ni bellediňiz men şol Anna hakynda ýa-da makalamdan gurrun etdiňiz. Dogrudan şol meniň dostum Meloş Kinosyna bir talipler men o makal Türkmen Döwlet Üniversitetiniň tarih fakültetiniň 2-nji ýylyny okýadym da. Şoňa bizi hemem şu döwrüň medenaň bilim teknikiniň okuwçylaryny, amanki kilfadynaky pedagog üçin okuwçylaryny köpçülikden surata düşürmek üçin ekitdiler. Meýletilleri. Şonu bilemmardyk da. Şonu men ilkinji gelek Anna Paytyky şonu gördüm. Kino rejissor Muhammed Hüseyin Hanow da. Şol meni ýa-ni ýanyna çagyryp öýlenýän ýigidiň kaptalyna oturtdy. Men görkedeýin. Şutaýdyna men oturýan. Şol ýa-ni kino rejissoryň kaptalyny da edil soňky toý üller eken kinoň ahyry. Şonu Anna Paytykyň öýlen bar eken. Ýa-ni näçe ýyldan soň men onu şonu görkedimde, şonda menem bardym. Sen şutaýda oturdymyzda diýip görünmerdi. Şu suratyň düşürilende näçe ýyl boldy? Şol 1972-nji ýylda düşürilen surat. Üstünden 50 ýyl geçipdir. Men bu arada Edebiyat gazetinde şu suraty, bir suratyň taryhy diýip Pursatlar rubrikasyna çyketdim. 50 ýyl geçipdir da. Anna bilen 1977-nji ýylda men ýaş komünist gazetine işe geldim. Şu döwürde de Anna'nın edebiyatı boyunca yani yurt yer kinosy, kino teatrlarda gitti. Näçe bar tomuş etdik gene men şonu kitabyny göýläp tapdym, kitabyny näçe okudum. Şol eser bir hil maňa aýratyn täýir etdi de. Men şu özümiň Owadangy, Humay, Iqbalyň oýuny powestlerimem dogrusu şol eserden täsirlenip ýazypdyrna. Men şu kıssa janryny saýlap almagymda dogrusyny aýtsam, şol ýurt ýeri maňa bir hil täsir etdi. Onun Iqbal meni 1991-nji ýylda Gargym jurnalyna alyp berdi. Bu ýerde de Anna işleýän eken. Kıssa bölüminiň müdiri bolup. Şol ýerde Anna'dan başga da Gowus Şamiýew, Ýamyr Piroliýew, sonra ýazwa, bir neme soňrak Ýylgy Durdiýew bilen Nur Bayram geldi. Şoň alyp beýik adamlaryň içinde işlemek ol ullakan bir mektep eken. Men şolara öýkünjek bolup ýa şolar bilen bir maslahat sorap, şolaryň içinde gaýnap pişip mektep okuwçylyk bolup şolaryň arasynda şu ýoly ýa-ni saýlap almagymda ol täsir etdi. Ýene şolaryň arasynda Anna Paytyk düýünden ol başgaça da men üçin ol ütdeşi adam, ol hakyky men halipam gazaplayan. Şolar ýa halipam bolanyna da men buýlanýan. Ýa ol adam ýani orada Anna aýtdy. Ol adam hakda ertiden işe gelýän, gece akşam gaýdan da. Ondan bir bölümde işledik. 5 ýyllap. Ondan soň üçin bilen haýaty bilenem, iş kalam ýöretçi bilenem, tanış bolýanda. Bir halipalar bir ýazypdyr 70 ýaşly ýigit diýip makalatyna at goýupdyr da. Ondan soň onu ýa 70 ýaşly ödem ýigit diýip görsem ol Anna Paytyk. Anna Paytyk ol dogrudan bir ýumşak adam. Şu döwürde kän 5 ýyl işläp bir romanymy, bir powestmi, oğullarça hikayem çıkarttım da. Şoňa kömek bermeginde. Käbir bölüme aýry adam. Hakyky çyn ussat da. Men şoňa alalaşýadym da. Bölüme aýrýady. Käbir nakylyň ýeri däl ýa-di, men etmän aýrýady. Men oňa bilen alalaşýadym. Hakyk ýüregiňe jünk bolýady. Şoň belliklerde. Diňe bir maňa däl. Taýda şu döwrüň ýaşlarynda da halipalyk etdi. Sağ üçin ýazmaça şu Yavan Roziýewiň powestini
geçirenler, ya da Muhammed Oras'ın romanı vardı. Şolarım yani anağın redaktörlerine çap edildi de Karam jurnalına. 1995 yılda her yıl başka bir işe geçtik. Ben Türkmenistan'ın Milli Bilim İnstitutu'na işe geçtim. Olam Türkmenistan gazetine geçti. Haberci olup. Sonra da ana ölümün aram kesem okudum. Bunun onana aktif stolun üstünde bir romanımı koydum. Şu diyeyim tane roman dedim. O edil çağıyal beğendi de. O adam mı? O adam ne adam? Şu ömünden çıktı hani okuşur adam yok mu? Ya boş gelip görmem. Şey diye. Ama hemen onun uğramda var. Dertbaş roman işi kadar onun tarkaş romanı geldi. Onu ayrı koyup benimkini bölümde şu geçiriyordu. Benim onun hikayelerini geçiriyordum. Yani ben onun hikayelerini hiçbir düz edip bilem yoktum. Yani nokot, sözüm söz. O tayda bir sözüm artık değil. Şun hali çın ustad da. Şun için ben halife diyelim. Şol. Onun Türkmenistan gazetini işlep yörken roman etip verdim. İşte romanıydım. Onun ilke çağıyal beğendi sonra onun şol romanı aldı da dedi. Eğer bana birazcık vakit ver, bir hepte vakit versen de kovultmasan ben okuyayım dedi. Aradan 10-15-20 neştin son yana barmağına çekin yana. Barsam ne ama bunun bolmandır diye. Ya da o halife da. Onun çekine vardım ondan. Baramsan çay içip oturan çay mülahit etti. Sonra romanlarım iş. Söylem açana bakay ondan ben diyeyim. Bolmandır o. Başka da atlan görünür ya. Onun ahir ana roman ne hali oldu? Elimde gittim diyeceğim. Onu sen şu romanı hakikaten mi öldün yazdın mı dedi. Onun ben sağa der bastı ya. Ben ne bolmayım ya diyeceğim. Lok güldü de bu roman can olup dedi. Ben buna dedi yekece belliyim etmedim dedi. Şagird halifeden oldurdu dedi. Halife şun hali akpatı verdi bana. Bizim anlarımız şoları yaladım dedi. Ol hiç yadımani yaltınmanı bilmez de ol. Şoğullar Türkmenistan gazetini göremezseniz gazetleri. Her sakifasına deniyal ullakan o çerklerden çıkış ededi. Sanın Dövlet Medeniyet Merkezi'nin Dövlet Kitaphanası'nın gepleşmesi devam ediyor. Anna paytağın yazan kitaplarının bir neçesi yine men öňümde dur. Biz kitaphana hünermenlerine haýyş etdik. Yazıcı hakkında yazılanlar hem yazıcının öz yazanları durly döwürlerde metbuatda verilen maglumatları bize getirip bermekligini talap kagazy esasında bir haýyş edip ine onu getirýärler. Ne jahan bide bölügünü getiripdir. Yazıcının özü hakkında yazılanlarmı ya da yazıcının öz döndürmü kär? Yok, bular yazıcı hakkında maglumatlar. Yazıcı hakkında yazılan, türlü döwürlerde yazılan makalalar bolmaly. Bolýa köp sag bolun biz onu häzirlikçe bular bilen işleşiversek, siz bize yazıcının öz yazanlarına metbuat eden çıkışlarına getirip berýärler. Sag bolun. Anna Paytikov Aşgabat hakkında bir neçe makalalar bilen metbuatda çıkış edýär. Olaryň käbirleriniň adyny size agdap geçmekçi. 1965-nji ýylda Edebiýat Sunugat gazetini Aşgabat sport şäheri diýip atlandyran makalasy çap edilipdir. Ýa-da ýene-de 1962-nji ýylyň 3-nji iýununa çykan Edebiýat Sunugat gazetini Aşgabat agşamlary adly makalasy berilýär. Ine men käbir zatlary size aýdasym gelýär. Türkmenistanyň gahrmany gözel şaguly we aýratyn belliýä. Şahir öňünden duýýar, öňünden bilýär. Şahirin aýdanlary ýerde galmaýar diýip kengede gaýtarap aýdýanlar. Ine Anna Paytağın Aşgabat sport şäheri diýip ýazan makalasynyň ady şahirin öňünden görüjüligi hakyndaky pikiri ýene-de terime doğrulardy. Bir wagtlar paýtagtymyz Aşgabatyň sport şäheri bolmalylyk hakyndaky arzuwlar edýän adamlar biziň täze döwrümizde Mehriban arkadagymyzyň esaslandyran döwrüne öz açyk beýanyny tapdy. Hakykatdan paýtagtymyz Aşgabat sport şäherine öwrüldi. Değişen ol yani kendimin onun değişmelerini toplap gördüm şöyle. Öyle kitaplarım yani yakıcı kitabın görün edeyim. Uruş Döwrüniň oğulları. Bu kitapta şol oğlanın baştan geçirmeleri, şol oğlanın namusçanlığı, vatansöýçüligi bir görüp otursak anaganyň häsiýeti. Bular nämeden? Anaganyň oğlanlyk ýyllary Urşagat diýildi.
Ana şoň üçin öz durmuşy, öz häsiýeti otayda beripdir. Şoň üçin hem ynanlarça çykypdyr. Hiç bir zat yalan näl. Jynyň ilkinji powesti Haytyka ol uruş döwrüniň ogluny diýilip atlandyrylypdyr. Bu kitap 1966-njy ýylda ineşeýle halka neşir edilip ýetirilýär. Ýazyjy uruş döwrüniň ogluny powestini wakasyny ýaşaýan gahramanlarynyň biriniň hut onuň özüdigini beýan edýärler. Hakykatdan hem Anna Paytagyň uruş döwrüniň ogluny powestindäki gahramanlaryň biri hut gönnün göni Anna Paytak uruş döwrüniň ýetkinjik oglanlarynyň durmuşy hakynda düşen kynçylykly günleri, şol kynçylyklardan baş alyp çykyşlary hemem türkmeniň mert oç ýigidine ýetkinjeklerini mahsus bolan häsiýetleri açyp görkezdi. Anna Paytagyň öz aýdan sözlerinden mysal alyp aýdýar. İlkinji kitabym Anna Paytagyň uruş döwrüniň oglany bolypdyr. İlkinji kitabym çykanda alyn aýlygymyň edili ýarmyny kitap satyn alyp, ýyl güne deň doşlaryma paýlanym şu günki ýaly ýadymda diýip belleýär. Onuň hem ýene de bir zat aýdýar. Şol ilkinji goşgymy diýe haçan ýadanym ýadyma düşenok. Ol aslynda goşgydan başlapdyr. Ýöne oň haçan ýadylanlygy ýadyna düşenok ýa-da haýsy goşgydygy ýadyna düşenok ýöne bolenýär. İlkinji goşgymyň radioda halka okulyp ýetirileni şol radio enjamyny gujaklap okşanym ýadyma düşýär diýip belleýär. Bu da şahyryň öz dürüjligini, öz göwnüniň beren bahasy, hemem dürüjlik ýoluny özüni nähili bagytly edip bilýänligini suwut edýän pursatdyr adamlar. Ýurdesinde dagy bu öwrümler bilen de. Hawa. Bir frontdan gelen kişi bir yerli daýgan aýal bilen köprü gurup ha. Hawa. Hawa. Şol köprüde bark gördük biz goçaga. Eýdir görelim. şol gahramanlary we öwüzi bilen Arzugul. Şol ikisiniň bilelikde guran daş köprüsi häzir hem şol Anna Paytagyň agzaýan ak ýabynyň üstüne dur halka hyzmat edýär. Şu täsin şol ýyllaryň taryhyndan bize habar berýän köprü diýip biz barp gördük şoňa. Näme üçindir Anna Paytak diýilende gadym ak ýap ekrançylyga suw berip gandyryp bol bereketi dörede oturan ak ýap biziň gözüňimize gelip dur. Bizim Anna Paytagyň dogduk owasyny garry ojagyna tarap barýan ýollar bilen barýak oň eserlerine kän agdalýan daş köprüden geçmeli bolduk. Ini edil şu wagt şu daş köprüň üstüne gelip bu ýerde säginmän bilmedik. Çünki Anna Paytak öz eserleriniň esasy gahramanlarynyň birini öwrüpdir eken şey daş köprüni. Ine ak ýabyň üstünden gurulan daş köprü edýär adamlar. Ol hakykatda durmuşda şol köprüň guruluşyna gatnaşan adamlar, sebäp bolan adamlar Anna Paytagyň ýurt eýesi atly eseriniň esasy gahramanlarynyň esasy wakalarynyň biridir. Ýazyjynyň öýüne barýan ýollar bilen barýak bidem şol daş köprüden geçmeli bolamyz soň ol barasyndaky wakany size aýtman geçip bilmedik. Ine ýazyjynyň ýurt eýesi atly eserini Arzugul bilen öwüziň bilelikde guran daş köprüsi edýär adamlar. Ol hakykatdan hem durmuşda ýaşap geçen adamlaryň guran köprüsidir. Ýazyjynyň gahramany öwüziň şu köprüni adamlara hyzmat etmeklige gurmakçy bolanyny uruş ýyllaryny ähli erkek adamlaryň uruşa gidip eserde Arzugul uğradylýar öwüziň ýanyşy daş köprüni gurmaklyk üçin. Uruşyň ýerine galan zenanlaryň erkek adamlar ýaly şeýle gahramançylykly işleri bitirendikleri barasyna aýdyp, ine şol ýerde de Arzuguluň durup biljekdigini aýan edýärler-de şu daş köprüni gurmaga Arzugulu uğradýarlar. Ine eserdäki öwüz bilen Arzuguluň guran köprüsem edýär adamlar her şol daş köprüdir. Ana sağlığına seyreden adamdı da. Şoň üçin ol her ýylda bir çelek bal arsyny, may aýyndaky bal arsyny her ýylda bir çelek alyp goýan öýde diýär da. Şondan bir çemçe atyp işe gaýdan, şo 70 ýaşymda da diýişlerimi özümki diýip güldürýär da.
Çağı bilen çağı ýaly, uly bilen uly ýaly. Ýogsa biziň aramyzda 25 ýyl tapaat bar. Ýöne edil Ben ýaşdaş doşy ýaly ýaly, diýeňiz. şoň ýaly derejede. Şu özüm şu ukan zadyny ýöne şeýle jekme-jekden aýdap da ýene biziň ýazan zatlarymyza baka berende şeýle bir adalatly baka berýär da. Şoň şu döwrüň ýaşlary anagadanam razy bolup gitdiler da, emedem anagany halife diýip tutdular. Şu anaga ýaly bir entek ýaz şahylaryny bile işlemek bana nesip etdi. Sanki olardan Hudaýbert Diýwangulyýew, ondan Tağın Ultaganowa, bir Şadyrdy Çariýew, Osman Ödäýew, şolar ýaly bir giden adamlar bilen ýa-ni işledimde. Indi men diýjek ýandan şolaram hersiniň öz dünýäsi, öz döreçiligi häzirki ýaşlarymyza galyryp giden mirasy bar. Ana şolar hakynda da gepleşip guralsa belki jüpüni düşerde. Nesip bolsa. Özleri halipalyga ýeten adamlar halipalary hakynda gurlaýarlar bolan bize şeýle täsir edýär. Yankı yazjymyz gurrun edip otyr bol men iki sany bir gysgaçyk goşunty etmek isleýänler. Onuň birincisi görýärmi? Anna Paýtygyň belentligi ýazgy hökmünde. Belentligi meniň dostum Melewş filminde ýüze çykýar. Beýle keserlerine de emma şonu has. Şol kino gatnaşan iň belli artistlarymyň azamyň ýaş oglun wagty Kakajan Aşyrowyň yeten belentligi olaryň adyna awraýyna goşun toşdy. Şoň esasynda da Anna Paýtygyň döreden eseriniň belentligi ýatyr. Görýärmi? Bir adam, bir şahsiýet, onlarça şahsiýetiň belinde kalmagy hem de özünün ussatlygyny açmak üçin şoňa sebäp bolup bilýär eken. Onuň ikinciden hem ýanky bile işleşenlerinizi ýatlaňda Nur Bayramyň namazyny tuttuňda Nur Bayram ýazjymyz olum üýtgeşik bir adamdy. Ol Nur Bayram bilen Anna Paýtyk Aşgabat şäheriniň tanykçylar köçetini ýan-ýany howluda bile ýaşaýardylar. Ondan Anna Paýtyk ýaňa aýdyşym o durşuny, ýomok, gülki durşuny. Ondan Anna Paýtyk hakynda tutuş bir ýanky degişmeleriň, ýanky aýdylýan zatlaryň tutuş bir zynjyry bar. Nur Bayram şolar ýalydy. Şoň üçin olar bir-biriniň üstüni ýetirýän, özüm döreci adam hökmünde de ikisinde de bir meňzeşliklerim mady häsiýetlerinde de. Görýärmi? Goňşun bolupdyrlar öýle. O goňşy köp billap bile ýaşadylar. Şol şu ada çennem biziň şu döwürdäki ýazgylarymyzdan eşdenler, şoň bilen bile bolanlar ýanky gülküli zatlary gaty gowulýarlar. Şolaryň birini size aýdyp geçmekçi. Gazagstanda kino festival geçirilýär. Şol kino festivala Anna Paýtygym 3 tane adam bolup berden Türkmenistandan gatnaşmaga gidýärler. Bularyň öňünden ýürüýte adamlar goýulypdyr, garşy almaklyk üçin. Şonu owodan geýin uly geýinen eli tergülli bir ýaş ýigit Türkmenistandan gelýän mihmanlara garaşýan eken. Öňünden çykýan ýanky ýaş oglanyny gazak ýigidi, hani siziň araňyzda Anna Paýtyk bolmalydy. Ol gelmedimi diýip hot Anna Paýtygyň özüne ýüzlenýär. Anna Paýtygym men şol Anna Paýtyk da diýip gazak ýigidine jogap berýär. Olam şol ýerde ýylgyryp Anna sözü gelen soň ýygynyň Paýtyk sözü gelipdir bolyn. Biz Gazagstanlylar Anna Paýtyk aýal maşgaladyr öýdüp, ine gül destesi bilen öňüňizden çykdyk diýende şeýle bir öz boluşly gülüşme emele gelipdir şol ýerde. Emma ýazyjy Anna Paýtyk ony öz ykbalyny täsin gülküli wakalaryň bir hökmüne kabul edipdir. Adynyň hem aýratynlygyny şol ýerde gazak ýigidine düşündirip geçýär. Meniň dostum Melewş başga şahsiýetleriň belentlik ýokary galmasyna täsir edýän bolsa, täze urundan sen şu gepleşigiň bar. Görýärmi? Biz Anna Paýtyk hakynda gurrun edip oturýarys, başga da onlarça ýazgylarymyz, şahyrlarymyz barda ýatlyýar. Sag bolun halipe, ine döwrümiziň özi, hut mehriban arkadagymyzyň başlangyjy bilen ötenleri sarpalamak, beýikleri has beýgeltmek diýilýän duýga hemmemiz kalbymyzda şonu jemläp, şu döwrüň özi, watanyň özi, arkadagymyzyň özi bize öwretdi. Täze urundan ýekeje mysalan Ahal welaýatynyň edara ediş merkeziniň açylmagy, oňa arkada adynyň berilmegi, şu taýdaky köçeli
köşeleri, belent bir acayip hyýaly binalara biziň ýanky biziň medeniýetimiziň, sunwatumyzyň, biziň milli hazynamyzyň sütünleriniň atlarynyň berilmegi munyň özi gahrman arkadagymyzyň şahsiýet tökmüne belentligini, hemde arkadagy serdarymyň şahsiýet tökmüne belentligini görkezýär. Men şol çıkışlarımın bir yerini aýtdym. Şo şäheriň ilkinji ýaşaýjylary biziň beýik şahsiýetlerimiz boldy diýdinde. Buň esasynda da hormatly arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiziň belentligi ýatyr. Ahal hakda söz açsaň, Anna Paytak şeýle makalany ýazypdyr. Söz başyny okaňdan ahal diýilenden biziň edilşi döwrümizde ahal çäklerindäki özgörüşler gözüňizde canlandy. Ine şeýle belleýär. Ahal hakda söz açsaň, bilmersiň nämedenligini bolýan. Ahal hakda söz açsaň, haýsydyr bir lezzetli tagamyň ysy burnuňa urup, agzyň süýjeýär. Gulaklaryň öňünde bolsa, jadylaýjy mukam ýanglanýar. Şol mehrem mukam bolsa, edil adamlar biziň dünýämizde ahalyň öňkülerden has güllläp ösjekdigi, ösmeliligindäki arzuwlar bilen gatyşyp gidýär. Inhä şeýle güllläp ösüş hakyndaky arzuwlar bolsa, ahalyň heniz aýdylmadyk aýdymydyr diýilip ine Anna Paytak ine şeýle beýan edip başlaýar. Edil häzirki wagtda da ýaýylyp ýatan köpet dagyň etegine giň şäher urulşygyna eýe bolan Arkadag şäheri ýadyňa düşýär. Ozorlar Anna Paytak ýaly türkmen taryhyna ýygy goýup gidip bilen eden arzuwlary hasyl bolan merhumlaryň ruhlaryny şad edýän wakalaň biziň durmuşymyzy bedeýändigini boýsunup size aýdasymyz geldi. Şeýdip mehriban arkadagly serdarymyz öz ogullaryny beýgellip, özlerini beýgeldiler. Şeýle ýüreklere jaý jümle aýtdyňyz. İlkinji ýaşaýjylarym inhä biziň şol beýiklerimiz boldy diýip atlarynyň ebedileştirilmegi, Saha Jepbarowyň, Şükür Bagşyň, Aba Annaýewiň, ençeme o ýene-ýeneler bir näçe şahsiýetlerimiziň atlary ebedileştirildi. Şol beýik binalara atlary da kalyp Türkmen edebiýatyna öňjeli goşan tanymal ýazy şahylaryň döreçlik işler hakynda ýatlamalary ýazmaga hemde gepleşikler guramaga ýa-ki mümkinçilikler dörediligi üçin gahrman arkadagy serdarymda köp tagwazlar aýdýan. Gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyz janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan el ýurt bähbetli işleri hemişe rowaj alsyn. Sağ olun, aýdanlaryňyz bolsun. Paýtagtymyz Aşgabatymyzdan ençeme ýollar söküp we döredijlik toparmyz bilen Anna Paytagy ýazyjymyzy syýlap, hormatlap, hatyralap, ony dünýä beren ýerlere geldik. Ine bu ýerler Mara welaýatynyň çäkleri, Sakarçagy etrawynyň gumgüzör geňeşligine degişli ýerler bu ýerler. Anna Paytagyň nesil nebereleriniň ençemesi şu geňeşligiň çäginde ýaşaýarlar. Anna Paytakow 1928-nji ýylda Mara welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň Akyap owasyna dogulupdyr. Häzirki wagtda şol gadim Akyap gumgüzör geňeşligi diýilip atlandyrylýar. Şu duran ýerimizden sagymyza tarap ýöresek, ýazyjynyň eserlerine kän agdaýan şol gadim Akyaby häzirem akyp ýatyr edýär adamlar. Ine biz elimizde şu suraty alyp gaýtdyk Aşgabatdan gaýdanmyza. Sebäbi paýtagtymyz Aşgabatda ýazyjyň körpü oglunyň öýüne biz mihman bolanmyza. Ine şu surata gawat geldik. Şu Anna Paytagyň hatyrasyna döredilen öý muzeyini, şu gadim Akyap çäklerini, Anna Paytagyň kakasy Aman agalaň garry ojagy bar eken. Ine şu suratdaky görnýän görnüş Anna Paytagyň garry ojagy. Soň olar ne öz ýatlamalaryny belleýär ýazyjy. Bir wagtlar biziň owamyz ýa ekrançylygyň garagoma süsňäp duran ýeridi diýip belleýär. Şol wagtlarda käbir kynçylyklar zerarly, olar bir neme murgabyň aýak ucuna tarap süýşmeli bolýarlar. Ine şol süýşen ýerler hem edýär adamlar. Häzir ne biziň barjak ýerlerimiz bilen baglanşykly. Hut şu owada Anna Paytak 7 ýyllyk bilim alýar. Soňra Marynyň mugallimçilik mektebini okaýar. Ine şeýdip okuwa bilme bolan höwesi Anna Paytagy Aşgabatymyza alyp gelýär. Ine şol aralykda Anna Paytak Moskwada da okaýar. Gepleşigimiziň dowamyna bular barada size
aýdar häzirlikçe bolsa biz ana paýtagyň nesilleriniň ojagyna, şol garry ojaga baryp, oň owadoşlary bilen ýüzleşip, käbir gurrunlary size ýetirmekligi maksat edinýäs. Mehriban adamlar, şahyr, ýazyjy, jurnalist, kino sunugatynyň taryhyny öz bolşly ýygy goýup giden ana paýtagy hatyralap, şahyrymyzyň hormatyny biz ruhy çyragym gepleşigimiziň dörejilik topary oň öz dogduk owasyna geldi. Ine biz siziň bilen ýaýlym arkaly şu wagt Mary welaýatynyň Sakarçagy etrap çäklerinden diýdarlaşyp otyarys. Taky gaýtsak bu ýerler Sakarçagy etrabynyň gomguzer geňeşligine degişli. Ine şu oturan döwletli ojagymyz ana paýtagyň öz oglunyň ojagy. Ýa-da çeşmelerde, maglumatlarda aýdylýandyr. Ana paýtak Sakarçagyň Akyap owasyny dünýä ýenipdir diýip. Bir wagtlar Akyap adyny alan ine Murgabyň aýak uşlary diýilip, hut ýazyjyň öz ýatlamalarına ýatlanylýan ýerler bu ýerler. Aýdylýandyr maglumatlarda. Ana paýtak olar maşgalada 4 dogan bolupdyrlar. İki sany aýal logon hemem özümden 5 ýaş uly Juma agam diýilip ana paýtagyň hut öz ýatlamalaryna aýdylýar. Şahyryň bolsa maşgalada jemi 5 perdenli bolupdyr. Ine biz şu wagt ana paýtagyň ogly Batyr Paýtakowyň ojagyna şu bereketli saçagyň başyny oturanlar bolsa ana paýtagyň agtyklary, şowluklary, ine agtyk gelinlerinden emma aramyzda. Şeýle de ine men gapdalymda oturan ana paýtagyň ýegeni Dursun Bayramowa. Ýa-ni biz size aýdyp geçdik. Ýazyjynyň özi maşgalada olar 4 perzent bolupdyrlar diýip. Ine ogly bibi aýallyganyň gaýdy biziň aramyzda. Ine Dursun Bayramowa da durmuşdy. Ol saýlan käri hünäri mugallimçilik ine 70 ýaş arka atyp 80-niň onlugyndan giren ine Dursun Bayramowa. Kän zatlar bilýänligini bize habar beripdi. Öz daýyňyz hakynda gurrun berseňiz. Asylha türkmençilikde daýy ýegeniň arasyndaky gatnaşyklar ol zehin wawatyna da birleşdirilýär. Kän olar barada aýtgylar galypdyr halk arasynda. Ne daýyňyz barada bilýänligiňizden aýdyp berseňiz. İlk bilene men ştaýda bereketli saçaň başyna gahrman arkadagmyda. Arkadaly terdarmyda ören çyň ýüregimden sag bolsun aýtýaryn. Öten geçenlemdi ýatlap şular ýalaky giň ýol açyp şolaryň uruhlaryny beýgelden üçin köp sag bolsunlar. Olaryň janlary sag bolsun, işlerimi damary wagt bolsun. Şeýdip şular ýalaky mümkinçilikler döredip berenler üçin köp sag bolsun aýtýaryn. Inni bun daýymyň maşgalasy barada daýym marada aýtmaly bolsa men köp zatlary bilýänna. Sebäp diýsem men 5 ýyllap şulaň hojalygyna boldum. Ejem kakymdagy Saratyň goýun goýsyna tagymy itýärdiler. Menim mektepde okuýardym hem de mamam 2 daýdam 4-ümiz şo hojalykda bolýardyk. Daýym Aşgabatda okuýdyk gitdi. Mamam bir ýyl şekerlidi. Ondan 2 daýdam daýhan birleşigine işe gitdiler. Men bolsa okudan gelen wagtym mamama kömekleşýärdim. Daýym Aşgabatda okuýardy. Ondan menim itrişler maşgalasy ýaly bolup gitdim. Maşgalada şu 4 bolup ýaşaýardyk. Ine aradan bir näçe wagt geçdi. Ondan soň bu 2 tane daýdama da güýmençe gerek diýip bir perzendi gaýylgylar. Şu jaga gaýdam bir öňet bolup bulary güýmençe bolup urady. Ondan soň daýymam Aşgabatda okap, okunugy törtüde şu tak işal galylar. İşal galansaň bilen göçürüp alyp gitmeli boldy. Ondan soň aýdylşyna görä şu jaga gaýdyň aýagy düşdi diýdilermi? Bilmedim Aşgabat düşdi diýdilermi? Daýymyň 10 kilo perzent tüzdi. Haçan Aşgabatda baransaň 5 tane perzente ýüzi düşdi. Bir näçe ýerlerde işledi daýym. Soň Aşgabatda menem Türkmen Döwlet Üniversitetinde okuýardım. Odala mamamlarda bolýardym, ýene de mamamlarda bolup. Ondan soň biziň döwrümizde okuýarken giden okdular. Biz ýene daýym maslahaty bilen üniversitete girdim. Ine üniversitette okap ýörün, özüme gerek zatlary daýymdan maslahat soraýaryn. 3-nji ýyllyga baramyzda Hanyl Taňryberdi diýip molumyz bardy. Ol aýtdy bize,
Sizin ne deydi gelecek edebiyatçılar dedi. Şonun için hem siz özünüz bir goşku düzüp gelin dedi. Ondan benim şu cigime başlap şeyle goşkuyunu yazdım. Menin yuvanda atlanma, yüpte terip berdiyen, gurcağımam yaranok, şonam görüp berdiyen, ya köynek bitecek deyip, oynayardın ingeni, vacır sözlepçik gepleden ok ingeni. Üymüzde sen hocayın, üymüzde sen hükümdar, senin çağı sesinde haş delde hüküm var. Himmecemiz şonda da, birim senden alamdok, kayin meni urmani, halamdok, biz halamdok. Yine şunu yazdım da, ondan daima matlagata verdim. Dahi, yine moğlumuz bile şular yal koşku yazıp gelin deydi olin, şu koşkuyun barlap bersene deyip, eline uzattım. Daima verdim olin, daima daima bir kafiyeti var da, birazrak nimeracı kafiyetim var. Ne hilre? Gahırcınrak, yansılırak kafiyetim var da, etti de şeydi oklak göverdi koşkuyumu. Ha bir bolon ok mu dahi deyip ben soradım olin. Ondan durdu da etti, bolcak dedi, seninle azıcık şıkırtı var dedi. Yazı ver dedi, yazı ver dedi, yazsan burada bor dedi. Ana ondan sonra eğer dayada deyittirler dedi, belki çekayen olmana mümkün yen güllü da. Ondan benim tavşırdım o koşkuyunu, yine aradan bir neçe vaat geçti olin, yine şomoğlum, inni siz dedi, ödünüde başlap yazın inni dedi. Özünüzü başlap yazın belki sizin gelecekte näme bolmak arzuwlaryňyz bar. Pikiriňizi bileyin nitde. Ne bir mugallim ne hil baka verdi ol koşka. Oğlum yigna varly, ondan soň jemlejek dedi. Ha, Tek soň iki jemle. üç koşkyňyzdan soň jemlejek dedi. Ondan inni arykdan 3-4 tapak geçenden soň da. Ondan menem tamamen boyum kiçi bolan soň gitçik diýip bugün yetmän, men üstümden urup gördüler da. Ondan yangrelere yatlama deyip bir goşku yazdım. Bir yangiz olguyda yalandan çınnan. Nememiş olguydun boyu petmişin. Bilen dok siz onun adamçılığın sizetine boyu bolsa betmişin. Ey yangreler sizin bu peltepeğiniz bilin menin kaharımı getiriyer. Tonelap, nevtem, gramlap, atom görün halkım için ne iş bitiriyer. Şey deyip yazdım. Ondan mınam daima nemettim olup bir berekella deydi. Başka iş takdim etme bana. İş takdim et. Ondan benim bunları alıp geldim de hakikat gaviyeti vardı. Gaviyetlere verip uğradım beni. Ondan sonra moğlumlar son cemleyişlerine yankı tağı olsun berekellalan hatırına menem hoşuldum. Yine daima küp zatlar bana da gontuk veriyen yerler kendi de. Ondan 4. yıllığa baramızda inni ben durmuşa çıktım da, Garivata durmuşa çıktım. Men baran hocaluğum küp çağırlar ekeni. Her gaytının 10'dan, 11'den, 9'dan maşgalatı var ekenine. Çağalar. He, çağırlar. Demir yolun teoriğine yaşayardık. Aşkıbat'a gidecek olanına da, Aşkıbat'tan gelinine de, bir de hükman gelip bitiydi. Ondan Gemuriyatta sebep 10 kirlep özünün perdenti bolmansan daim bizimkiler 9 doğan. Her gaytının 10'dan 9'dan çağırlar vardı. Ondan 6'sı, 5 hoca, 4 hoca, 6 hoca şular doğan. Maşinin içinden yine çağa çıkıp duruyor da. Şunu gemurip şu villatfler deyip yadan olmalı. Yeta dil veremeyin. Ondan Batır canım ana. Evet oğlu. Oğlu hava. Ondan şey edip ver altı. Şey edip şu tayda bir de başlap deneyen yazdı. Şu devirde 30 tane düşen 30'lu oyunlar vardı. Benim mutama arayadım da şu oyunları. Ondan baktığımda Zaporoj düştü. 30 tane bir maşin düştü. Bunun 4. kaynağım Çar Hoca bilen gidip Aşgabat'tan alıp kayttık. Ondan bu yamut düşen olandan yoldaşım birazcık karı olarak ne yeri olsa sürüylen periyat da şeydim. Ondan mutama eşek saptırıp şeydip vermedi şu altın hareketlerim şunlu bat da şunları. Altı kahramanın şol keşfi onu sizin yollaşınızın Ha o keşfi. yollaşımızın keşfi. Ondan yengelerim altı canım beni yiyecek diyenlerim yankiler uyuşup ondan şu devre gavatlayıp durmuş toyunu vurduk biz. Şeydi ilkinciye dek şu devrin toyunu tuttuk biz. İnni gör şovatlar ilki gen vurdular. Sondan her kimem biraderak düşünü vurdu. Yöne görüyen mi? Mehriban arkadağımız
hormatly prezidentimiz bular inni dagin gör yaşlar için ne hirek ulu bağtaylarını açıp verdi. Yine bizim ne hilekte olsa öd yaşlığımızı döwürmede öre hareket edittirip ilkinci başlangıcı bolup hareket edittirip biz. Sizin döwrüňizdäki ýaşlaryň, ýaş ýigitliň, ýaş gyýdylaň nähili arzu eden toýlary inne häzirki döwürde has döwre wap tutulýar. Ol döwürler näme aýdýaňy da ödüňiz. Şo döwrüň döwre wap durmuş toýuny ilkinji bolup edenler biz diýýäňiz elbetde o wagtda. Ýöne näme esasy da şahyry, ýazyja eser döretdiren türkmeniň kinosyny gotyna aýdy goýan meniň dostum mele oşun ähli gahrmanlarynyň keşfi bir maşgala sizin gaýnyňyz, gaýnyňyz ekenler. Awa, şu bizim gaýnymyzda bolýan wakalar şol. Hemme bolup geçen. Edil şu maglumaty biz ana paýtagyň döredjiligine gabat gelmeýändik sizden ilkinji gezek eşdiýär. Öz onu nähili bolýar? Öz ýegenini durmuşa çykaran ojagynyň köpçülük, ödüm şeyle köpçülük çağı bolupdyrlar. Ýa bir täsin maglumat aýtdyňyz da şu gözüňme gelik diýä de ulugyň içinden ýöne çağı çykardylar eken diýäňiz. Şo zatlar ýazyjyda sizin daýyňyzda täsir galdyrypdyr. Özüm sizin gaýyn ojagyňyzdaky köpçülük maşgalany, ýagdaýy maşgalaň ähli çağalarynyň häsiýeti bilen bilelikde durmuşyny meniň dostum Meleşde berdi. Ýa, şonu berdi. Şu meniň dostum Meleşde maşynyň öňü açylýandyr bolýan içinden bir topar towuklar çykýandyr diňilip. Şu towuklar ýalýanky açanna çağalar çykýatda içinde. Şu tapjana şun kelek ýadymda da aýyny uzatyp daýym kelledin ýaýkap şu haýdap hem görýär hem belli etýärler şu. Ýan depler. Ýan deplermi tama aptyrnap haýdap derrew ýadyp alýardy. Ondan şu gözüme gelýärdi ana şu towuklar kizýärdim men bar. Birinem oturdum men daşarda. Awa, inni daýym meseleni ýene dışdaýda agdamallar men. Ýanky gaýdyma gadamak çykyp men gidip bilmedim. 3-4 gün giýjagallym. Soňky ýylimda diplom işim görýän wagtymda da professor Gurban Sopifem ýolbaşymdy. Ondan daýyma jaň edipdir. Näme tyryň urugyna pıçak döwjek gelen okla banyň diýipdir. Daýymam jaň edip hemem adamlaryň uradyp habarlaryny uradyp tez gel. Sen näme şeýde bini taşlajak bolýarmy diýip käýedi. Men ondan ýene etjeme ýalbaryp ýakaryp ýanky gaýjagadymy goýup goşum düýüp oturdum da. Ondan şo wagt gelle aňyrdan Şükür Kuliýew men eltimiň doganlar da artist Şükür Kuliýew. Aňyrdan geldi menem goşlamy düýüp oturdum morin eneň öýdemi diýdi. Ondan menem hawa diýdim şo gaýlaň wirtireýdenler da şo. Ondan ýaman gitçikliňe enjik bolsaňlar diýip. Ondan girdi bilýär men odalam tama gatnap birinden bilgeçdiğini diýe şolar ýaly gülküli sözler tapýatda Şükür kaka. Şükür Kuliýew artist. Ondan sen diýdi Aşgabatda gitjek bolýan eşitdim diýdi, sen ýanyňa aýtdym diýdi. Ondan ine diýdi şu jaga diýdi sowda anna paýty goşur diýdi maňa. Ondan bir zata sowu diýerdi da ýan görelip açdyk işden soň ol dürtüç eken ol. Dürtüç ýa-da tama ilk oklo dürtüç ýa-da hemmemiz de şu adymy diýip Anna paýtykmy? Şükür Kuliýew. Şu dürtüç ýerdir. Şunany ýene men ýatlasyna anna paýda kino düşürsin. Inha bizim şol anna daýymyň eden ýagşylyklaryna şular ýala kýerde ýatlansa gaty gowurjak, gow görýäsem tama ruhy çyragym gepleşigi tele ýaýlymda berilýär. Şonu ayırman görýän näme tama. Ondan soň Nurdäden Nur Bayramyň nemede gitdi bol daýym kaçan wor kadip şonu nergaraşyp ýörşüm meňem. Enha inni şu garaşylan pursat hem gahrman arkadaşymyň hormatly prezidentimiň aýatyna alatasy bilen bize deneti etdi. Ine şuň Batyrjanyň hojalygyna daýym ýatlap ullakan işler bitirýäňiz gahrman arkadaşymyň hormatly prezidentimiň alatasy etatyna ine şuň ötün geçenlerimizi ýatlap olar tirfeýine galdyrýan üçin gahrman arkadaşymyza terdarmyza sag bolsun aýtdylar. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, mudama işleri rewat bolsun. Sag bolun. Ene ýüreginden eden arzularyňyzyň hemmesi hasyl bolsun. Biz size gepleşigimiziň dowamyny
Anna Paytağın körpü oğlunun öýünden beren maglumatlarymyza da agzap geçipdik. Yeri gelende belläsimiz gelýär. Anna ağaň agasy Juma Paytekow watan goramakda aýratyn görelli görkezen adam bolupdyr. Ol öz ojagyndan maşgala bolandan soň 28 günden soň uruşa gidip ol uruşdan gaýdyp gelmeýär. Şol Estoniýada şo töwereklerde dogonluk mazaryny Juma Paytekow jaýlanylýar. Şol wagtlar oň yatan yerini, şo mazaryny şol Eston çağajyklary şol ýerde gözläp tapypdyrlar diýilýän ýaly maglumatlar bar. Onsoň Juma Paytekowyň Anna Paytagyň agasynyň adyny ol ýerlerde ebedileşdiripdirler. Estoniýadaky mektebede Juma Paytekowyň ady da kalypdyr. Indi şolam şeýle täsirli maglumatlaryň biri. Şu Juma daýymyň aýaly Oratul tannaýdam. Şu garaşyp şu haçan gelir diýip mine şu daýdam şu. Ine şu Juma daýymyň şuň aýaly şu. Ine şu daýdam şu. Ine men bu ejem. Juma daýyňyň maşgalasy. Hawa Juma daýymyň ine maşgala. Ýan ýollaşyny 28 güncük bile bolan ondan soň şol görmedik şol. Urşuň ýedimni öýde ojagyny ýar ojagyna wapaly bolup oturan türkmen enelerimiz ençemedir. Ine şolaryň hataryna da Anna Paytagyň agasy Juma Paytekowyň öz mehriban ýan ýollaşyny Oras Sultan enede şeýle eneleri degişlidir. Diňe sizin üçin dünýä belli egneşik brendi de facto öz müşterilerine kış mewsumynyň iň soňky, iňen uly arzanlaşygyny eglan edýär. Paltolar we çağa kurtkalar 600 manat, jemperler 100 manat, gysy köýnekler 250 manatdan. Howlugyň habarlaşma üçin 862 63 18 18. Ine ruhy çyragym gepleşigimizin köp sanlaryny ýazyjylar, şahyrlar hakynda gatnaşyp öz alim garaýşlary bilen biziň aramyzda halkymyza söhbetlerini ýetirip durýar. Beýleki ýazyjy şahyrlar bilen umumlukda alanda Anna Paytagyň aýratynlygy, ýazyjy hökmünde şahyr hem oň öz döwrüniň Anna Paytagy ortağa çykarşy, hem Anna Paytagyň öz döwrüniň edebiýatyny döreden täzeçilligi, oň öz ugry diliniň aýratynlygy, döredijliginiň aýratynlygy hakynda siz öz pikirleriňizi aýtsaňyz. Çeper edebiýat hakynda gurrun edilenni, onda da şol edebiýatyň belli bir şahsiýeti, belli bir wekili hakynda okyjylar tarapyndan bir söýülip okulýan ýazyjy hakynda gurrun edilenni ilim edebiýaty öwrenş ilmi ilki şol ýazyjyň ýaşan döwrüne öňsüz berýär. Sebebi çeper edebiýat bir döwürden imitlenýär. Öz döwrüniň gurruny edýär, öz döwrüniň gahrmanyny ortağa çykarýar. Onuň şeýle seredende anaň ýaşan döwri, döreden döwri bir edebiýatymyzyň özüne gelip bir gujurlanan, gaýratlanan döwürleri şey. Onuň ýene bir şu döwrüň öňünde bir sagdyn edebi däp bardy. Ýani biziň nusku edebiýatymyz bar, şu edebiýatyň öňünde. Ondan gaýdy berse, diýeli 30-njy ýyllar diýäse, 30-njy ýyllaryň goşgularym şoma iki edebiýatyň, iki döwrüň edebiýatynyň arasynda köprü bolup hyzmat etdi. Ol öňünde nusku edebiýat, beýleden hem täzeçilik geldi. Şeýdip şu 30-njy ýyllaryň goşgulary köprü hökmünde biziň edebiýatymyza hyzmat eden döwür şol. Onuň edebiýat döwürleri bölýär. Ol bölünende uly bir hadisany başlanýandan soňuna çennem bir döwür diýip alaýasa, ene 41-45-njy ýyllaryň edebiýaty da. Uruş döwrüniň edebiýaty diýip öwrenilýär. Şuň özi bir 5 ýyllyk edebiýat. Ýöne ol şu döwrünki, ene şu ana ýaly ýazylaryň dörejiligine seredýän şol 5 ýylyň şol döwrüň edebiýatynyň özi, şoň ýüze çykaran temasy, şoň ýüze çykaran gahrmanlary henizem dowam etdi. Henizem uruş hakynda ýatlanýar. Döredijligini, häli halifalar ýatlady,
şol özi uruş yıllarının oğlanı deydiler de. Şol uruşun ýerinde galan oğlan. Şu doğulan yıllar şeylere kalsan bir 14-13 yaşlarındaki yigidekçe olmalılar yetkince. Şulatlan özi yazıyın dörödücülüğüne bir ütköşüklük dörödüp bilmeliler. Durmuşu taraftan. Yazıyın öz zihine mi gerekte? Yazıda zihin olmasa, yazı doğrudan yazıyan olsa, doğrudan yazısı olacak olyan olsa, onunla sana neyse tarih, neyse vaka hödürlendi de, neyse kahraman hödürlendi de, okuyucunun dünyasına sink bilmeyen zatlar yüzesine ya da arasında. Ne? Ali Halifamı yazı hakta gürlemek hem ansat hem kıyın deydi. Yazıyın dövremedil şeyle. Hem qoğu dövür, hem kıyın dövür. Onun yaşan dövür hakkında gürlüğüm yoktu. Şu zatlan özünü diyecek olan bir yer cemlep, şu yazıyının anı paytığın eserlerine seyrediyenle şol dövrün suretini görüp bolya kahramanlam. Yöne heliyatlılar, halifalar şu eserlerin özü döröcülük mektebi olup hizmet edip örhenidem doğul deyip derine. Onu hiç aşadan bir yattan çıkarmalılar. Demek şol haysi dövür bolonla da, haysi tema bolonla da ertire de hizmet edip bilyen eser asaplanıyor da. Ne yatla otirler kinoları, povestleri, romanları demek kenir halkın hizmetinde bu eserler. Demek anlapaytık değil yani yazısının özü şol bar gucur gayratını halk için, il için orta koyup bilen adamlar. Şimdi bir de bu zatlar ne emedidir ya. Şol şeyle var değişken de yani. Bir 5 metre öňünden diye yılgırık gelýänler bir da doklara udi garaşýan mı ya da. Onu benim fikir diyen dinläp oturuşma. Yazı şeyle değişken adam. Yazıcının häsiýeti mesele geçäýmeli. Kahramanlarına yazı öz häsiýetini paýlaya. Ne iksan yazıcımız, şahirimiz oturly belki özleri duýýadym däldir. Eserlerinde şulan häsiýetini tap bolýar da. Eger çynyň edip ýyzarlan halatyň. Onu men aýdýan bir anlapaýtyň şol değişkenligi nerede diýen. Ol galjanlygy, ol iş zähmet süýjüligi görünýär, öňüňizde durýar. Onun ýene bir adam ýaly yazıcı, şahir, dramaturg, tercümeçi, jurnalist, sanatçılar da. Bir galam şunça işin daşyna, şunça hyzmatyň daşyna aýlanyp anlapaýtyk diýdirip bilen bolsa, demek bärde başka bir inçe zatlar bolmaly. Onu galy berse de hemmemizden bilýär. Ol kıssa diýeli şöhret değil. Ol başka dünya, bu başka dünya. Onun var yazıcılığımız, hem kıssa yazan yazıp öğrenen var. Olakta mesele değil. Mesele neymedir? Ol dine bir kıssa bilen şöhretin arasındaki adam neyle? Ol jurnalistika deyilyen zat, ben fikrime ol başka dünya. Ol sen bir gün Balkan'da, bir gün Levap'ta, bir gün Mar'da deyilyen ne? Onun bu kitaplar, bu eserler haçan doğru. Onun üstesine kino olur. Öyle. Ol diyelim kino değil yani drama, dramaturgiya oluyor. Dramanın özü en ağır janr hasaplanıyor da. En kıyın janr hasaplanıyor. Onun alağada diyelim tanımal bir yazıcı da bir drama eser ya da bir kinonun bir yazıp bere diysen ansat boyun almasa gerekti. Demek berde bir köp taraflayın zehin anlapaytıkta üyüşün olmalı. Köp taraflayın. Onun üstesine ne sadalığı hakta da vurun etti da yoluştu. Katı sada, eyle sadalık değil. Deyip yani delillendirdiler. Ol zehinin sadalığı. Ol şol berilen, yokurdan berilen bir payın adama beriyen sadalığı olup yani. Katı doğru. Onun edil şu bağatta anlağıda öz häsiýetini tap bolýar. Onun yani değişken adam değil. Onun häsiýetini nerede kadyp yani gürlötküli ne şol yankı meluguşda helki
yaşullığın bir gürleşleri vardır. Hemen bir Türkmeni dil. Diyeli millilik var, Türkmençilik vardır. Bunlar biraz süngü bilirdi. On kısım olup göre düşüyorlar ikisinin esiyeti. Ondan sonra Türkmençilik katı güçlü. Anladı. Katı güçlü. Onun altını beşimi gürlediyendir. Mele usta. Elim oşur povesti. Yediğinin ağaları, çağrı altı olmalı. Onun birinciden de şöyle atlan ödü. Arası Türkmen maşgalası da yani. Çağrı altı, beşim, karaz yedi, altı gidiyor. Demek 10 çağı, 12 çağı Türkmen durumu şey. Onda da bir yerde onun birinin avrayını uğramalı, birinin sarpasından saklamalı, ağı ininin, ağanın. Anna paytağın öz atlarının arasında ineşi yadgılar saklanılyan ineşi görünüşü bir qavat gelip. İneseredin menin dostum Melawuş. Şu yadgıda saklanılan Melawuş'un ineşini filmin öğüdü bar ekeni. Bunu ineşe edip çık yazıp timarlap ineşe qavın içine häzirki döwürde de menin dostum Melawuş saklanılya Anna paytağın nesiller. Ededi adamlar, menin dostum Melawuş hakkında gepleşigimizde kän agdalyp geçildi. Görünüşlerde de görensiniz, ýadyňyza da düşendir. Şol ýerde şeýle bir görünüş bar. Dilber diýip, uzyn sesi bilen gaýgyryp ýygynden ylgaýan bir oglanjyk bardyr. Ine şu surat size şonu ýatlatdymy? Ine şu hakykatdan şu gahrman menin dostum Melawuşdaky gahrman oglanjyk şey. Ve ýadyjyň Anna paytağın öz ogly. Batyr Paytekow häzirki wagtda ol 70'in onlygyndan qadam uran adam. Ededi adamlar bir dörejilik toparmaz bilen Mara welaýatynyň Sakarçagy etrap çäklerinde ýaşaýan menin dostum Melawuşyň gahrmany Batyr Paytekowyň ojagyna gitmekligi ýüregine döwdi. Häzir biz şoluň ojagyndan gepleşigimize dowam edýäs. Men Paytekow Batyr, yazıcı Anna Paytekowyň ikinji ogly. Şuň biziň hojalymyzda miras çeli ýaýlymyndan ýöretik kakamyň dörejiligi barady gepleşip almaga geldiler. Ýatlak gelenler üçin meni gören hoşallyk bildir ýani. Gahrman arkadagly terdarmyda şuň ýaly kakam barady uly giňişliğini gepleşip taýýarlamaga mümkinçilik beren üçin sağ bolsun aýdýar. Anna Paytekowyň dörejiligi barada aýtsam, özi o barada kaýanat aýdýardy. Köp eserleri o barada-dy. Özi şäherde ýaşaýan ortada köplenç bir maýtapsa boşrak wagt ortada. Ya biziň dinç wagtymyz bidem ýanydan alyp gaýdyp owa gelýärdik. Volga 24 kesemli ulagymyz bar. Şo ulag bilen biz köplenç kakam bilen alyp gaýdýardy berik owa. Owa ýaşaýyş bilen şeýit öwrenýärdik. Taraflarım köplenç ýazylan eserleri
Urstorun oğlanları, Kadılmoğlu'nun ya da köprü olsun, ya da Elemoşar polisler olsa, esası o adamlar var adı. Kakamın kino düşürün, salçın benim dostum Meligus ya da Yurdeyesi, sonum o adamlar var adı. Benim dostum Meligus'tan benim çıkışet böyle oldum. 3. sınıfta okuyup gördüm. Artistlik kıyın gerekir. 2 günlük bir epizodu düştük, daha sonra başarmadık. Rejisörümüz vardı, orada Karpukin'lip tüvet ettim. Büyük artistlerle çıkış ettim. Salçın kakam olup sonra babanlarını oynattı. Doğanım olup akbarat verşiyim ifade. Garızarı ifade. Ay sanatın köpten belli bu artistlerdi. Şolarla bile kino düşmek meser etti dedi. Şu vaatlar ben 3. sınıfın okuyucusuyum. Yaşım 10 yaşımda da böyle. 2 gün vakitler kıyınrak eken. Birinci gün gidip gelemde kızgınım kalıp o gatiret yaramadı. Kıyın ağır. Yani burada gaytalanıp durdu. Ecem neyem edersin şey dur dedi. Kakama etti sonra yok. Çıkış etmeli onun. Şimdi 2. gün akıttı. Ay şeyde beni ürküzdüler rasistlikten. Ondan sonra ben silivicine varmadım kendim. 3 yaşında adam yok şu tayda bir 5 minut var ya da var kendi aytalattı yani. Rejisörüm burada gatı berk tutyadı. Dilberdi kıyıcağı vardı küçük. Ya ondan sonra onu göremem şu kinodan sonra. Son kovalat bu iş oldu. Sonra oğlumlar yattı. Ay Dilber, karaş Dilber, kaçma Dilberdi. Değişen oluyordu da oğlumlar. Kino doğru alınan kinonun görkemlerinden sonra benim akittiler Aşgabat şehrini Vatan Kino Tiyatrı var. Sonra kinon birinci görkemlisi oldu. Artistler, belli adamlar inanıyor. Sonra birinci görkemliler var. Ana senin maaştaydı. Ay ben şimdi ne yapayım? Düştüm da. Sonra inni niyatta bir ulu adam var ki den bir yaşlı görüyen da var. Ben kamso değildir yer var. Yani vattar yaşlı. Şu adam köprün çok inon görüyenler ya görenler kavat dilenle kavat kaleler sen mi sola olan çıktı. Ay hava men nedir şu adamın guvan manamdır ama o geldi. Birinci kino vardı. O Moskva'da okap yorkak şöyle diplom işte bir böyle kino da post bir deyip. Sonra oraya yaşlı Moskva'da var. Kızıl meydancasında mavzaleyin önünde nidanla duran kullu etip bören oğunu soramana var ya. Ak telpekli yaşlı. Oğlum şu oğvan adamsa. O adasımızın keşfi ol. Var kıyıp gepleşecek böyle yağmurun onun nidanda duran adam. Esker yigit şu vardı. İkinci kino tam şu benim dostum Melgus oldu. Üçüncüsü Yurdeyesi oldu. Kakam bir may tapsa bizim bir boşrak vaktimiz olsa ova gaydiyadık. Köplenş ovada oluyordu. Yine bir gedek kahraman arkada serdarmadın. İyil bekfitli ediyen işlerini, rovac altın, canlar savurdun, ömürler uzak